açanna yaş altı garliv ağası Bekhan bilen kakada işläp bugdoy ormadyk bolsa, hud şol ýerde Aýjamal atly oyun görkezilmedik bolsa, ömrüne ilkinji gedek tomaşa eden altı garliv şonna ağasyna yüzlenip bu oyunun okubam kadyp soramadyk bolsa, soňam şol bugdoýly meýdandan öýüne tejene däl Aşgabatda gelip Galpak Herraýewe duşmadyk bolsa, onna altı garliw belkem döremese de döremez diýip biziň halipalarymyz belleýär. 6-12 ýaşlaryny çoponçul kärine başarmaly bolýar. Ol çöle gelip obaň şagalaňyndan bileýän den duşlaryndan aýra düşýär. Ýöne oňa derep çöl durmuşy altyda çydamlyk, başarjanlyk, erjellik käfiyetlerinden başga da öz baştat tüküre urmak, syýynçylyk ýaly enliklerin terbiýelýär. Ve amgyr çölde altyn ýalňyr sırdaşy gamyş tüýüp bolýar. Ol şonno öz duýgularyny beýan etmeklige öwrenýär. Emma ýaş oglanyň kalbyny mewjurýan zeki bir tüýdüge sagardan agdykdy. Sebäbi o zekin juda joşgunlydy, hajylydy, egsilmezdi. Adalatsyz döwrüň emri bilen öňüne böwet basylan şo teýdigidekiniň ädime ýaýlasy gelýärdi. Ýöne şo dekiniň kapysyny açmaly altyn açar, häzirlikçe wagtyň elinedi. Men 1927-nji ýyl kämillik ýaşyna gadammasan altyn durmuşyna ýatdan çykmajak waka bolýar. Batda altyn agasy Bekhan aga şeýle urmary. O atlar adam işleýän zat aňdat däl. Şu hakada orokçuluk gamysyn diýip altı bilen ikimiz şoňa ora barmaga diýip gitdik. Bir adamyň bugdoýny görkezse ora barjakmy? Howa biz ora barjakdy. Altı ikimiz şoňa orokçulugyna durdukda erteden akşama eçerli soň Sataýda ora barýar. Akşamda da gelip çayhanada yatıyor. Çayhanada oturuyor kalk bir yaş yigit gelip suyun ağzını sepere koşuyorlar. Oyun körüyor. Şey dedi var altı ama bir beğen kuş var kuşlara. Beğen giderliydi. Şunu görürlüydü. Adam ikimiz gittik. Bazı kolun Aýjamal pestesi deydiler. Altaytı sol oyunu gördü de son okubam kadi. Son okub olsa dedi men dedi şu orak kutorağıma gitsek sonra dedi. Oruğu alan görközen yerine orup kutorduk. Ondan indi tezene aytmakta, tezene aytsak terkeşik bolýar, altı men tezene gitsek derdi. Anam çekmesi. Men dedi şu ardyryň okuw bar bolsa men şoňa gitsek. Sen tezene bir baraly edemem. Etmem. Sataýdan ora oturup haklarymyň azaplaşdyk bolýar. Alta Aşgabatda gitdi. Benim tezene var. Juwan kalbyna ulardy bular besleýän altı öz maksadyna ýetmek üçin ýola düşýär. Ve oň uly hem çalyşarymly durmuşa tarap ädem ilkinji, aýgytly ädem bolýar. Ýa-ni altygarly şol Aşgabatda gelip teatr studiýasyna girýär. Şol wagtlar Galpak Herraýew artist bolan şuna nähiller bir tüy sataşýar da ýanky. Şondan şol altygarlyň teatr studiýasyna alyp ýanky şol okuwy girýär. Ondan 1929-njy ýylda şol studiýany oturýar. Ondan ýanky okuwyny dowam etmek üçin Bakum teatral tehnikumuna girýär. Onun yanına iki bolup gidiyorlar Allah'ın adına da var. Yine şolum gurrun verir de yankı, Baku'da yankı okuyuşlarını. Şol vaxtlarda ikimiz hemişe bir joyda yaşayardık. Şol dövrlerde bir gecene yatırkam kıyıkılık edip nere koyatdı. Hey doktor, bir yarın tiyetten var, şol sana okap verecek. Ondan ben aytdım, nämäniň giyjäň üçin, nämäniň kitaby, nämäniň kiyetleri. Bar ýatsana, agar bermesene boldy maga. Ýok, iň bolsa sen ýene turay. Şu atdyrmadan men onda gaty erbet eder. De. O zaýdy erbetimiz men barylda koşunda turaýmary orda.
Ondan durup malı oturup okat derdim. Nerem oturup dinledim zaten. Bir neyse çiğ yerleri var eken. Onda ben ona hiç tat bilmedim. Ay bunun böyle yeri var ya öyle yeri var hem bilmedim. Şol sebeple ondan mettip sonundan kayıttalap yine şu piyasasının içinde sonlar dövürlerde de işler başladı. Şol piyesi arada köp vakitlap devam edip son bakuğu torup gelinsen şol piyesanın koyar ol. Altıgarlı değil adam köp taraflayın adam. Yine opera baletini vurum. Opera baleti açan adam diyeceğim oluyor. Şol açılarına eğen birinci opera şahatine varıp Leyli Mecnun, Zöhrü Tahir, Avadan operaları şol Altıgarlı'nın yüzü koyuyor şu taydı. Kino dilimden hemen ol kino diysen ol kino Berlin adam. Esas saatler ailemizde yine Dursun filmler kur. Ol şeyle bir şu tayda oynan. Dursun filmin alanına yankı rejisörü Ivanov Barkov diye Altıgarlı başrolü. Şol filmde hem devlet bayrağını alıyor. Mektepte okuyakan Aşgabat'ta aydım aytmağa başladım. Teatr, opera, balet işleyedim. Ben kavat horda çıkış ediyordum. Onun Moskva'da okudum. Onun Baku'da okudum. Geldim Aşgabat'a. Birinci bas demek yoğun ses. Onun gelemde 60. yıllarda Altıgarlıyev bilen doğuştum. Altıgarlıyev o teatrda da kavat işleyedi. O vatlarda yolbaşı olup teatrda, rejisör olup Yuli Meytus'un Maktumguli diyen operanı koydu 60. yıllarda. Benim şu tayda Maktumguli'nin kakatının keşfini yerini getirdim. Altıgarlıyev öğretiydi bizi. Ne aylı çıkmak sahna, ne aylı durmak, ne aylı aylanmak, çıkmak. Hem de bize yaş oğlum kıyılara öğretiydi. İşleydi biz bilende, üns veriydi bize, kendi üns veriydi. Ben bağıtlı adam sebebi, ben olur bilen kendi işledim. Maya Kuliyeva, Anna Kuliyeva, Altıgarlıyev. Mehriban doğanlar, Aşgabatda açılan teatr studiosuna ayak basandan dünyanı unutup kemilliğin yoluna qadam basan, öz tebiği zihinni hut zahmeti bilen östürüp kemilleştiren Altıgarlıyev'in aygıtladım filmi dine bir ona meşgurluk getirmen, ol şol filme katnaşan adamlara da ol meşgurluk getiriyor. Türkmen sınıfını dünya tanıdıyor. Baba Annanov, Artak Jalliyev, Muhammed Çerkezov, Janna Smilyanskaya, Akmurat Beşimov, Sarıgarriyev, Oğul Qurban Durduyeva, Abdullah Yaqubov, Durdu Saparov, Oğul Jahan Memikova, Hommot Müllük. Olur bu filmden soň uly meşgurluk kazanıptırlar. Bu filmin kompozitori Nur Halmamedov bolsa has hem
uly belentliklere, uly derejelere yetti diýsek ýalňyşmasak gerek. Delide geçen bütün dünya Hindi festivalyna ýürüýti bayraga, Kiýewde geçen kino festivalyna diploma, Orta Aziýa we Gazakystan kino görkezilişine de ul bayraga eýe bolýar. Film Magtymuladyň naky döwlet bayragyna münasip bolýar. Ayaktan kinosunu düşürünüp kellemedi. Yani o barasında ben tükremedim okudum. Yani o demişim bir iki tane özbek kinosunda yem düşüptüm. Türkmen filmde de bir film kinoda düşüptüm. Yani bir gün studiya gelimde 6 milyon soruldu. Bağlı ne iş edeyim. Ben aytdım şu Ediyoklu'da bir kino düşüpüyor. Bakım şunu torsak dedim. Şu senaryen okap görsene. Bana ayetlerdimin senaryasını. Ben okap gördüm. Evet, o tarafta ben kino hükümünde tereden okuyorum. Haydıroğlu bana verirken aktör hükümünde okap. Haydıroğlu bana verirken diyen fikirlerini okudum. Onu birinci gün okak kelimde okudum. Getirip derdim. Ne yıl haladım? Doğrusu ben halamadım. Ben öngmen romanı katı görüyordum. Köp bir neresi okap. Sol senaryen halamadım. Yani 6 ay ben halamadım deyip kaydedilen ok. Elbette senaryen. Diyen dedim şu oldu. Onu oralardan ne oynayacak? Onu bir öğüdünün şeyler aydınına burun edinir. Şeyler yağdayı oluyordu birden. Günümür soraya. O da soramıza kadınıp soraman ertiği büyüdüğün tonksuğun geçe ayartıyına böyle üçüncü dörtlüğün sana yoğuştuklarına aydındı. Aşağı gün benden soradı. Haydıroğlu oynadın geliyor. Haydıroğlu böyle unuttum. Hem bol şey alayttım. Arka tükremedim. Arka burun etmedim. Onu hatırlama o aşırı şolardan biri vardı. Ya da başkalarından biri neresinden diyeceğim. Yanıma dedik, yine böyle okak görsün, yine böyle okak görsün. Ondan gelemden son şekilen sefer okak gör diyenden eyyem benne bir hilek bir korku başladı. Korkum deninin şartlık korku abi. İkilinci sefer okar, ama da ünitver deyip artığı aytmadı, senaryo olmadı, bunu ünitver deyip aydan artığın kurulunda o benim fikri eyyem benne eyda olur. Artığın eşeğini giydim, vakit geçti. Koy payalık! Boğuz vurdun, iyi vurun! Koy payalık! Alın! Vay boşun neydi? Koyma diye! Koyma beni! Evet! Annesini gör kız, gel kızarlı olaymaz. Çağışı vazgeçin mi diye. Yine gelini şuna diyeysen, bu kıyıyla ne edip veriyle ama taplara ne oldu lan? Men yuqori xo'jayini üstünlükle tamamlandım soň Medeniyet Ministrligining yo'llamasy boýunça kinostudiyada işe başladım. Kinostudiyaga gelip men Alty Garliýewiň ýanyna girmäge biraz çekindim, ýagny utandım. Men bu ady rowayaty öwrülen adamynyň ýanyna girdim. Şol pursatda ol öz oturan iş stolunyň aňyrsyndan turdy-da, elini içmegini atyp meni kinostudiýanyň dürüjülük otaglary bilen tanıştyrmak üçin kinostudiýanyň köne jaýyna eltdi. Rejissör hükmünde işleyen ilkinci filmi Ayna adlı çeper film bolupdy. Bu filmde artykçalyk hem özüniň ilkinci keşfini yerine getiripdi. Bu wakalar 1959-njy ýylda bolup geçipdi.
Şeýlelik bilen 1973-ýyla çenli Alty Garlyf bilen ähli filmleriň üstünde bilelikde işledik. Aýatly Ädim filmini ýatlap geçmek isleýän. Esasanam men ýatlap geçmek isleýän filmim Magtymly filmidir. Bu filmde baş keşipde Hommut Müllük çykyş edipdi. Biz filmin üstüne işlemizde Buhara, Hywa şäherlerine barypdyk. Magtymlyň okap bilim alan Şiirgazy medresesini suraty düşüripdik. Alty Garlyf barada aýdamyzy ol sypaýy, edepli, pek insan bolupdy. Men onu Türkmen halkynyň merjen dänizi diýip aýdasym gelýär. Ol özüniň suraty düşürýän aktyorlaryna ul hormat goýýardy. Megerem şoň üçindir. Ine biziň filmlerimiz şeýle şowly, şeýle mehirli çykandyr. Alty Garlyf biziň aramyzdan gidenden soňra on mukamyň syry ady bilen suraty düşüren çeper filmi iň gowy rejissörlük işi hemde iň gowy erkek adamyň keşfini ýerine ýetirji diýen ugurlar boýunça kino festivalyna baş baýraklara eýe boldy. Alty Garlyf bilen egine berip işleýänligim üçin men özümi ören bagtly duýýan. Снимок такой могут сказать всем. Birleşler. Elbette Aýatly Ädim çeper filmindäki aýnanyň keşfini Janna Smilянska ýerine ýetirýär. Munuň şu kino sanatyna bir gelişi barada biziň tomoşaçylarymyzy iýleşlerimiziň ählisini bir gyzyklandyrýar. Biz hem häzir şu ýerde şu Janna Smilянska hakynda biraz da maglumat bermekçi. Mehriban dogalar, ine şu Aýatly Ädim filminden aýnanyň keşfine çykyş eden Janna Smilянska Türkmen döwlet Tans soporuna, tans edýän pursatyna gülleriň bir güni Alty Garlyf onuň bir konsertde tans edýän pursatyny görmedik bolsa, şol toporda belkem işler ýörerdi. Rejissörüň ýolbaşçylygyna Janna Smilянska Türkmen gyzynyň keşfini ussatlyk bilen ýerine ýetireligi üçin Janna Smilянska 24 ýaşynda Magtymly adyndaky döwlet bayragyna münasip bolupdyr. Aýnanyň keşfinden ruhlanan Janna Smilянska soň aktyorçylyk kärini ilalmak üçin Moskwanyň Lunacharska adyndaky teatral studiýasyna okuw ýerýär. Men köçede Alty Garlyfyň gözüne ilipdir. Ondan bir näçe günläp astrynlyk bilen ýygyma düşüpdir. Men ähli hereketlerimi tiýindapdyr. Elbette menin şu günde köçe çıktığım, özümü kimdir birinin tiyinçi nazar bile iyiderleyenliğini anlayadım. Yönü on kimdigini öyle, takiklap bilinmoktum. Yine bir günüm, bana Aýatly Ädim filmini syýyny üçin çağıracaktım aýtdylar. Sonra men işleyen yerim bolan Türkmen Döwlet Halk Tantı Ansamblına bir näçe adam geldi. Şolaň arasynda Alty Garlyf bar. Впервые я увидела Алты Гарлиеву. Men onu hiç wagt görmedigim bolsa. Ýöne oňşadygyny gördim. Bada-badan. Men ondan şu köçedäki iýderleýän tezmediňiz diýip soramdy. Ol howwa diýip boýnuny aldy. Ine şolu biziň ilkinji ýüzbe-ýüz bolşumyz. Sonra men aýnan roluna syňap etdiler. Elbette men bir rol ýerine ýetirişimden göňüli suw içmedikler gatyken. Olar bir agızdan men bir rolun hüddetinden gelip bilmejegimi tekrarlaýardylar. Menim üçin men aktrisa däl, tanysçymyşym. Men bir rolu oňarjakdygymy, diňe ýetejady, bütün dürküle ananýady. Olum Alty Garlyf.
Aktrisa Annugul Annuguleva. Altı şeyle bir özünün kârini, özünün işini, özünün halkını kovveren bir adam oldu. Altı katı kan okumanı kovveriyatı. Elmi dama görsen Mahtum Muli'nin kitabını elinden ayranattı. Onun altı alan filmlerinin devrinden ödü, bağırını, şona gidip şona verek şay sepleri, şona gidip şonda nahil şu devrlerde nahil eşik geyiliptir, nahili kuşak kuşalınıptır, nahili ayağa ədik geyiliptir, nahili telpek geyiliptir. Şonun hemmesini ödü gidip şu halkın içinde gözü bilen görmese, iki çüveden anırsını məhini seyredip, buna ha şu devrde şunu dakılandır, o devrde həbi bolan nəldir dip, şeydip şu zatlara çenni ödü seyredip, ödünün alyan kinolarını şeydip işleyen adamın biri. Altıgarliyev öz tögörügne Badar Amanov, Nadar Bekiyev, Gılıç Berdiyev, Sar Garriyev, Durdu Saparov, Savratay Vayali, Ussatlardan başga da Anastasiya Rustam Vayali vehili yaşlar hem uruqtırıptır. Altıgarliyev şeýle hem boş wagtlary şygyr ýazmak bilen meşgullanıpdyr. Ol dostumy diýen goşgusyny du demek bolan dosi vel muhadafaň döwlet bayragyna münasip bolanlygynyň şanyna şeýle sözler ýazýar. Weli dostum ikezek laureat beýik hormat şeýle baha şeýle at kasam molly seniň sadyň halkyma salam berdi ertirme ýalkyma. Mehriban ýeşler. Türkmenistanyň halk artisti Altıgarliyev akyllar şahyrymyz Mahtum Muli'ni tökönüksiz ruhy älam hasaplap, ony ýergensiz okap, öwrenip, ony ýyl gününe has giňden tanatmagyň arzuwyna gezipdir. Altıgarliýewiň ýazynyň aşagyna madama Mahtumly Pragynyň şygyrlary kitaby bar diýip, oňa juda bele dostlar gurrun berýärler. Türkmen halky Mahtum Muli'ni özüniň ar namasy, mertebesi, gayrat, umid we patuğ saýa. Altıgarliyew Türkmeniň göz gonjy bolan Mahtumly Pragynyň beýik şahsiýetine ýüzlenmän durup bilmändir. Edibilleşler Altıgarliyewiň Mahtumly adly çeper filmini elbetde hemmämiz ol höwes bilen tomaş etdik. Şoň üçinem edibilleşler häzir biz size şu filmden bir parçany ýene bir edik size höderleýär. Dowam edýär. O nämedir iýmediler, doýdular. O nämedir uýguny goýdular. Ol kim eýdi? Dawanyndan toýdular. Şahir bolsam şondan bile habar ver. Ol didardır. Iýmediler, doýdular. Ol namazdır. Kıyamata koydular. Nesimini davanından soydular. Birden salam olsun dua söyledin. Berekella. Allah rehin merpilttir. Yani yine kim var? O nedir? Dervidesiz kaladır. Ol kömüldür. Dervidesiz kaladır. Mahtum Muли, enine şu soğana cevap ver. Ol nedir? Ayağı yok, tavusyan. Ol yılandır, ayağı yok tavusyan. Notludan olmuyor. O nedir? Adam yarısı ya. Bedevatlar, adam yalısı ya. O nedir? Toprağı üstü sürünmez. Erenlerdir, delil bolup sürünmez. O nedir? Hiçbir doğru bilinmez. Şahir vurun sondan bir de havar ver. Yalın vururum, hiç şurada onu öğrenmez. Men neyle bak? Türkmenistanyň halk artisti Altıgarliyew özüniň soňky töreden mukamyň Sır adly filmini görüp hem ýetişmändir. Ol bu filmiň soňky işlerini hassahanadan gatnap ýerine ýetiripdir. Türkmen sunnatyna bütün ömrüni, zehinini, güýç gaýratyny, ahlasını bagş eden halipa şeýdip halkymyzyň aňyna baky ýaşaýar. Ayar mı? Emme de time oldu, hazır başlayar. Başla.
Soğuk. Yine de bir gerek. Yara yetişir mi ki? Hey hey hey, kovuşur mu ki? Mağruptan maşriğa yetilir eller. Hey hey hey, hey hey hey, hey hey. Aşık mağşuğuna yetişir mi ki? Kovuşur mu ki? Yarından ayrılan garip kekiller yar. Hey hey hey, hey hey hey, hey hey. Yine kahkah vurup, yine kahkah vurup gülüp. Gelme! Men aydım aytdım kalkasan. Ey Allah! Kalkasan. Kalkasan. Vaxtiydim. Ne mulli? Ey Tağım! Mena göwnüňden tursak boldum. Saatı gowy diýäň sen. Namusyma diňäp saklanýdym. Görnäpdi. Kalkasan. Yürüyelim.
Altıgarlyň ulugydy. Kakam ömür muğallym ýaly bolýar. Hemme zat öwredýär. Yazmany, pozmany, surat çekmeni, kuşt oynamany. Kakam aydym aýtmany öwredýärdi. Radioda bir ýerde ya türkmençe bir aydym bolsa bilýärdi. Dağlar başı duman duman deyip aydym aýdýardy. Ondan kakam her yıl tomusuna tejeni berýärdi. Gidin däp desurlar öwrenin. Şutaýak baryp kak edýärdik. Kak öwrýärdik. Garpylar gaýnadyp sök edýärdir. Onu suw gutarýança onuň ýerde çemçe bilen ýanyň üstüne ýaýradyp gurdup öwredýärdiler. Tokuda süýt urup şoň ýagyny meskesine aýrady. Şu zatlary hemmesini şu taýda öwrendik, şu taýda gördük. Kakamyň agasy Beyhan kakam. Naşy. Kakam İzmirden gelende hemişe sorýardy, bular nähili? Hani bir zat bilýärlermi, bir zat öwrenýärlermi? Beyhan kakamym diýär. Gözler tüwelemek gowy. Kakam şu zatlary öwredip Beyhan kakamyň yine bir doğun, kakamın bir doğunu vardı. Olam ir ayrılı. Ayalı aldı, kakamın gelinecesi. 2 yıl yaşadı şatayda. Tecenni onun kakam gelinecesini ödöyüne getirdi belki aşağıda. Berde yaşadı 20 yıl dağı. Onun maya inne sana menden kalan şaylar, köpükler şu belirlidir. Seninle gazın deydi. Men ona bolýar dedim gelinece. Inni şu men kakamdan, o razıyı gelinecemden galan zatlar. Film alanı şu aynı ecesi dönüp ağlap yere vurup kıyırıyordu, vay kıyır gitti. Üstünden bir topor sürü koyun geçiyor. Şu koyunları kakam yürüyükte gidip yeke öldü çobanlardan. Saylav alıp şu tarafa getirdiler. Şu koyundan dayılığı, ululuğu, münememi, renkisine göre elbette öldü bilyenler de saylayan olsa. Şunda çoban diye, bayağı şöyle, seni kovulyana kim malı? Ondan, ne mi bilmem, o desene, sen kim, ne mi diyene, vaa baktımız var eken, neticemiz var eken seni görmeye deyiptir. Şu koyunları getiriptir böyle. Türkmenistanyň halk artisti Şükür Kuliýew bagşlanan sahypamyz bilen dowam edýäs. Mar şäherinde ýaşan Şükür Kuliýew 1966-njy ýylda kino rejissör Meret Atakanowa duşmadyk bolsa, türkmeniň gadymy agaç senetçiligi bilen meşgulanar ýörerdi belki. Meret Atakanow Şükür agany Marynyň bazaryna öz eli bilen agaçdan ýasan haritlaryny satyga çykaryp oturan pursaty oňa gawat gelipdir. Şükür aganyň täsin ýüzi, gepleşi, bir degişgerligi rejissör haýran goýupdyr. Meret Atakanow ýalbar ýakar edip Şükür agadan täze başlan filmine kiçijik bir keşipde çykyş edip bermek haýyş edipdir. Şükür aga ýatsa tursa Meret Atakanowyň ýan-ýan arabanyň ýoly adly çeperi filmine özüniň keşfini ýerine ýetirerini hiç wagt pikir etmändir. Şondan soň Şükür aganyň ykbaly hem kino sunugaty bilen ymykly baglaşyp gidipdir. Ol ömrüniň ahyryna çelli türkmen filmlerine nusgalarlyk keşpleriň ollarçasyny döredipdir. Onuň Ýuwaş gelin filmindäki ýerine ýetiren gaýnatasyny ýadymyza salanmazda ählimiz ýylgyranmyzy duýman galýas.
Selamun aleyküm Şamrat ağa. Ve aleykümselam geçiver. Sen ağır getirin. Hey, hem dur vakalı getireyim kahvenin bıravat mı? Hani bar olan kavur çağırsana. Bolun anı saltırak. Yarın ne ağır yani? Gidiver de gidecek o zaman. Ben bir vakit gidecektim dayı. Gittin yiyen sana dondurdu da. Hiç etimden oluşup bulun o ağrı. 5 gün yapma tamarlık yıkınamaktan başka işler yok. Bari bir otludan iyice ağırlık. Yer ben onu neyine zogat verer. Biliyorum oğlum. Belki bu zaten bari oğludur. Evde erkeğin kimdiğini oturup baştan duydu ya şey. Erkek günün hekeyindir diye nettirmelidir. Kaka. Men sana bir maslahat vereyim. Bu hakta sen katı kurulmuyorsun. Ne yaptır? Sen ne ayılı hocayla mı tutuşu olabiliyor ahiri? Yeter! Ben onu gözüme korkatarım. Neşeyle komşular, bizim gelimiz şehirli deyip geturlarımız bilyenlerdir. Eğer birden kınırlık edeyse de. Maral. Ayrı sana onu hiç verme. Sağlığınla sana maral, bizden satıp gidecek yer olmaz. Şehirliliğinin ziyanı yok la, men özümüm şehirde telim öyle kolluma. Ine alın sizden etçe kaçtın, gelini onu etçe giyindirin, on giyimleri, bu da şayfetleri, bu on çoravi, bu yerde de yağlığı vardır. Sen olan saltırağı uğraşsana. Bak ayrılıydım sana. Sen orada göz korkutuyan Ben ol. gülenmel mi? Beni özgetimde ordarım. Benim özleyen ne derim? Yeri bu kısırdılan etkisini hemen verek. Bar vur bu yerde yaşamaz. Men onu şehre alıp gider. Yakıt vendir gör. Balonma şunu. Şehre alıp gidecekmiş. Men seni karran çağımda mafkar etmen için öttürmendim. Hadi bir yağlı. Selvi bu zatlar giyme de. Sen gürleme. Senden sonralanak. Hadi bir köyüne giy. Giymese mecbur eder. Bizon şehirliğine vakıp durmur. Men giyiyorum şehirde dükkanın müdürü olup işleye. Eğer olsa giyimler giymese, bizim botağımızdan ayacığını metmez. Onun bilen seninle men yaşaşmalı oğlum. Hasan sen men gözelim, men yanıma gelirsin. Men sana köpten beri karışyan. Oh, hemme dağlar bir sallım mıkam, köyüne sallım. Çoravi, yağlığı, Uğraş altına. sini. ...1988-yılda Şükür Ağa bilen Keçal kina filmini surata düşmek müessir etdi. Mar vilayetinin Lukmançılık yürütülüştürülen mektebini okuyan dövrümde kino rejissör Osman Sapar bilen Anatoly Karpukhin Keçal kina filmini esas keşfi yerine ettiren gıydılar saylamana geldiler. Menim şoğat 16 yaşımdadım. Bizden sordular. Kim uloğulunu bilye, velosiped ulanıp bilye deyip. Menin yerimden kalıp şu uloğulların barını 14-15 yaşımda ulanıp bilyenliğimi ayttım oları. Onun başka da ya şu mektepteki oğlumlarımızın ama gollama ulen men häsiýetimi gabat gelýänligi üçin meni teklif etdiler. Teklifden soň Osman Saparçy ile Anatoly Karpukhin bilen söhbetdeş boldum. Söhbetdeşlik neme arasynda da olar men suratlamaldylar. Şeýdiden bir näçe gyz tutuşturkmasan boýunça 70 ýaş gyz bolup biz Aşgabat şäherindäki kinostudiya toplanıp kemmemiz 70 ýaş gyz bolup bir näçe gün içinde syna etdiler. Soň näçe günden soň Osman Saparçy Anatoly Karpukhin yine täzeden ýerli gutladylar. Meni sen 70 ýaş gyzyň içinde saýlanyň diýdi. 1988-nji ýylda okumam Aşgabat şäherine geçirdiler. Hem okumy dowam etdim, hem kino filme düşmäne başladım. Şonda men ilkinjide Şükür Ağa ile tanışdym. Şükür Ağa bilen ilkinji görüşmegime seretmeden biz derru öwrenişdik. Hamana diýersiň biz öňden bir öýde ýaşaýan ýaly hakykatdan hem o meniň agtygy o meniň atam ýaly. Şol ýaly derru öwrenişip gitdik.
Şu kurağa yaralsız ise şu kurağın o Ketçal kina filmi en sonki filmidi. Şu kurağa kän gurlamazdı. Şu kurağa az gurlayadı. Ilmidama yanına sazı vardı gıcağı. Şol az gurlayanına da ilmidama az sözü düğünü köp nesihatlar berip bilýärdi. Şoňa seredip şu taýdaky menden başga da oynan artistler köp maslahatlar alyp bilýärdi. Ne mehriban ýerleşler, biz gepleşiňimiziň bu gezek sany geçirip ýaz. Egerde biziň gepleşiňimiz siziň ada käne göwnüňizden turan bolsa, onu biziň bugün kiçeken häkmetimiziň ýerine düşdigi bolardy. Mehriban ýerleşler, biz şu pursatda ýene bir gezek şeýle halipalamyza hormat goýan, hormatly arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý hormatly arkadagymyzyň ilmi dama jany sak, ömrü zok bolsun. Goýmy dama ýurdumyzda parahatlyk höküm sürsin. Goy ilmi dama medeniyetimiz, sunnatumuz güllesin, gülaşsın. Hoşta olup mehriban ýerleşler. Ilmi dama sağlıkta, toylarda görşeling.